Yani şu gün biz şehrimizin bir oğlan yerinde oturuyoruz. Çay keyfi. Dinarışka biz çörüğü çağırdı. Burada sorayın deyip akşamın fikirlenip yattım da. Nämeden korkyan Dinara? Nämeden korkyan? Doğru mu aytsam, hel başkada dedim yöne. Şu at kelemem bir rahat geldi. Yanımdaki o jorlarımdan yitirmeni korkyan. Şolar bulup dursa vara. Bir gelip hemmeden dertleşiyorum bilen, ayrışıyorum bilen. Olar yalı adamlar etki oluyor da onun dertleşme buram. Avtoritetime yitirmeni katı korkyan. Korkyan. Yitiretmeyelim, ok yitirmeyelim. Aslında her kimin burada barada fikir olmalı da şu sorunu Maral'a da veriyen. Maralcan durmuştu nämeden korkyan? Durmuştu. Bilmem bitirmek tarafta. Durmuştu. Ademlere veren anam da. Anam ise Adem'e durmuştur ya da. Esası da Avray'dan açmak. Kırım. Bağra olsun. Diyeler ama şuraktan ama hemen koydum. Sağlıktan aramızda. Olsun. Ama Başı şuran baktına, şuran tahtına koymak hemen de Aslında burada da qaytalap oturan ýal bolýar da aslında bir sözüň nämeden korkyan diýýärse. Bir söz kän zat many berýär. Her kim. Hudayın sevgisinden ayırmadım. Ama şular olmasa Hudaya anamın olmadı oluyor. Ama yakmen diyenim iman, anam, pağlık, bağrağısı hem de şu cemleniyat da bir şey. Edil bu sorağı maňa hiç kim bermedi. Edi şu ýyllarda bermedi. Öň ýöne maňa biri ýöne gurrun eden de aýtdy da. Şu dünýede diýdi, men öz gorkýan zadym. Özümiň hiç kime gerek gel bolmagyndan gorkýan diýdi. Doğru. Ha, o durmuşynyň soňunda da men elbetde oň bilen gabatlaşmadym bolyn. Ýöne onu aýdan adam ýok. Men bir gorkýan zadym diýdi Amangul. Hiç kime gerek gel bolmakdan gorkýan diýdi. Men sana maslahatym edil sen şu wagt elinden bir ütköşük gelýän zat ýok diýdi. Eger elinden bir ütköşük zat gelip elinde peçat bolaýan ýagdaýynda da edip bilsen adamlara ýagşylyk etýäne ziyan etme diýdi. Men adamlar tanamandyryn diýdi. Şo soraw birinji gezek size berýän aýdylan adam size aýtýan. Siz eşitmeli adamlar şonu ýöne. Endi bilýär. Ola doğru. Arada bir ay menin sağlığıma diýdi. Men sağlyk bilýän diýdi. Ýöne birine gerekligini bilsem diýdi. Bir adam birine gerekligini bilse sağlygyn bilýär. Direlben bilýär diýär. Ölümden Anam da kaçmak der. Awa. Gerek Ola şoňa giýer. Awa. Ene misal üçin hawa bir rakda men şu köpülenç pikir etýän de şoňa halam şo soraw men kellemde Dinara şu çay içmäne çağırdy ýöne. Oturalım diýdi bolyn. Şo bir de aýdan adamym biziň üçümizde de deň adam şonu. Aýdan men birinji gezek siziň ýanyňyza aýtýan şonu. Muman elmidam özüň bilen pikirdeş adam tapmagam kyn. Dogry dämi? Pikirimiz bir rak bolan soň. Şu gün bir geldi pikirimden adam atmosferamdan hemme de atmosfera adama bagly. Dogry aýtjam. Hemme zady biziň özümiz döretýärse gowlugam, erbetligim, döretýän özümiz. Çay içmäne wagt tapmasaň tapman gezýän. Çay içmäne wagt tapmaly. Esasy bize şu wagt näme ýeten ok. didarlaşmak. Mähir ýyly söz ýeten ok. Bize. Ana şu gün näçe ýyly sözler aýtdyk bermede başga göz bilen beretdik. Adamlar goğulum. Biri mähirli sözler aýtmakdan gysgan malyň. Şoňa biz pul tölämiz oga. Ýöne iň arzan zat. Şonuň gysganya. Awa. Iň arzan zat sözüm mutda. Şesmi bolsunlar. Şesmi bolsun. Awa. Şesmi Türkmençe bilen Hakikat. Öyle. Aslında diýe hakikatçı. Hakikatin hem öyle var. Aslında diýe Dinara
Adamın Yanına aman. yüze odun olmak hükmen derli ya adamın diye. Doğru için olmadı. Esas adamın yüreği odun olmalı diye. Yüreği odun olmalı ağzından çıkan sözüm odun olmalı, yüzün odun olmalı. İşte aydın zenanlar var da bir aytkan go sözüm var da. Zenanın diye gözü odun olsa diye. Bağıtına bağıt koşar diye. Zenanın diye yüreği odun olsa gücüne güç koşar diye. Zenanın akıllı odun olsa diye. Ömrüne ömür koşar diye. Haşanla zenanın gözüme odun olsa. Yüreğime odun olsa. Akılıma odun olsa. Onda zenan derler periştedir değil ya. Zenanlar perişte denir ya. Oğudan zenanlar oğudan olalım. Avadan olalım. Edil şu tayda özüme söz veriyen men. Hep de özüm için bir gün ayırmağa da ağzından ayda bir gezek özümüz için gün ayırıyatsa şu günü muman diyende muman edil çıkkıntı yağdan bol ayında. Ha sözümüz yalan çıkmadı yani. Edil hep de yetişip bilsek vakt tapsak muman o vakt tam özümüz tapyasa bizim. Şoň için söz berýände hep de dedemde 10 gününümde eger çıda bolmadyk ýagdaýynda ayda bir gezek hükmen öz yürekdeş adamlaň bilen çay keyfini görelim. Şular yani ovadan güllü bilen. Ovadan ağır bilen. Şunýar owadan yerleri Ben de ne diyorsun? yine Böyle ağzını Yolunu da bak olsun akşenerliğe. Amin. doğru aýtjam. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Zawtra ýmene geldik bolyn şu wagt bizim üçin 9 boldy bolyn 2 bolup barýan eken sagat. Çay keyfi ene. Kofe keyfi böyle yazdı.